her sazgurol hikayany ölçügürüň berýär. Piyala ölçü. Yaşayış, tebigatyň owaly, çağalaň mülküdi, watana bolan tüýgi, Hudaýyň beren bu nygmatlaryny fadyň süýlen beýan etmegiň özi eýsem bagyt dälmi? Durmuşynyň 55 ýylyny süňota bagyş etsemem, owadyň, fadyň jadysyny näil sözler bilen beýan edemde dogry boljagyny bilemem. Ýylda ilkinji gezek kelläme käselerde saz çalmak pikiri geldi. Çay içilen käselerde biz hemmemiz çay içýäs. Onuň şu käseleri, käseleň sesini käseleň garasyna pitikläp göreňdi. Bir hili herinde bir hile ses. Wada bir ýerine inçirak ses bar, bir ýerine ýoğunrak ses bar. Dürli sesler bar eken käseleň. Onuň meň pikirime geldi, şol käselerden dürli sesleri, gerek seslerini gözläp tapıp alıp, şondan ses hatarlaryny düzseň, saz rol alyp, zat döredip boljak diýen kelleme geldi. Şunluk bilen men ýanky käselerden, çay içilen käselerden sesleri gözläp başladym. Notalar boýunça käseleň sesleri, dutaryň perdeleri bar da, şu dutaryň perdeleri boýunça sesleriň kim-kimden inçilik gidýäni, şo ýerlerine ses hatarlary düzelenligi düşnükli. Ana şonu ýaly edip, şo pikir kelleme geldi, ýa şeýle şol dutaryň perdeleri ýaly perdeleri tapşdyrsam, sesleri gözläp tapyp düzsem, ses hatary nota boýunça diýen deň düzülse hemmesi sesler yerli yerine bolsa, onunla saz çalacak, saz çalıp boljak diýen pikir geldi kelleme. Ana şonlukda da men şo käseler onuň gözläp uradym, gözläp tapyp uradym. Saz çalajak bolsaň, ýanky aýdyşym ýaly gerekli seslerini doly tapmasaň, 5 tane käse, 3 tane ses bilen ýa 5 tane ses bilen saz bolanak. Şoň üçin hem iň bolmanda bir oktawy, nota dilini oktawy diýil ýa-da ýanky bir bölüm ýanky dutaryň perdeleriniň birinji perdeden soňky perde çenini bolşýar, şo birinji käseden soňky käse çenini seslerini gözläp tapmaly boldy. Ana şonu tapýan saň bolsa azyk bir köpürek wagt gerek boldy. Sebäbi gerek käseň sesini bir käseň sesi gerek bolsa, şo käseň sesi nirde bar, nirden tapyp boljak. Onu baran ýerinden ýa islen ýerinden tapyp bolanak. Şo taýda bir topar käse, kän käse bolanda şo käseleň hiç haýdyndan şo ses çykanok, ýok şo ses. Şoň üçin şo sesleri hemmesini tapýan saň kän eýlenmeli bolýar. Ana şeýdi bolsaň gepin ýysgasy şol käseleň ses hataryny düzdüm. Onuň ses hatary düzülen taýýa saz gurulýan ýaly boldy abi. Täze saz gurul boldy danny. Onuň 1970-nji ýylyň dekabryna şol täze bayramçylygyna çağılan bilen owy medeni düýnüne çykyş etdik. Ana şonda men birinji gedek käselerde piyala diýen halk sazyny çaldym. Ana şo sazym şu tomoşçularda uly täsir alırdy. Sebäbi bir käselerde saz çalmak, özüm piyala sazyny çalmak bir hiraki yerine düşäýdi.
oturanlarım eýýäm şol käzelerde saz çalyp bolýanyny eýýäm düşünýärler hemmesi. Şoň üçin hem şol konsertde tomoşaçylar bizi gaty gowy garşyladylar. Bizen goýup çykyş etdik. Ana şondan soň ýene-de kem çalýan sazlarymyň sanyny köpeldip onuň eýlede beýlede konsert görkezip başladyk. Köp ýerlere gitdik. Konsertlerde, şäherlerde, bayramçylyklarda, şol konsert nimelerde käseler bilen çykyş edip uradym. Ondan şol ýanky aýtmaýalaky käselerde çalýan sazlarymyň sany köpeldi. Nirede haýsy bayramçylyk bolsa, şo bayramçylyga degişli saz. Şo nähil bayramçylyk. Şo bayramçylygyň özüne degişli sazlary şonu her bayramçylykda täzeläp, şo bayramçylyga degişli sazlar çalyp uradym. Soňondan bu bayramçylyklardan, konsertlerden başga da biz köp ýerlere konserde, hatda daşary ýurtlaryň köpsine bir näsesine gitdik konserde. Biziň Türkmenlär tarap medeniýet bölümimiziň Sähra gullary halk aýdyn tans toparymyz bar. Şo topar bilen dürli ýurtlarda çykyş etdik biz. Şo çykyş edemizde haýsy ýurda gidemizde men şol halkyň öz sazynyň käselerde çalyp berýän. Ilki türkmen sazyny çalýan, toň ýerinem şo haýsy halk, haýsy millet, şo milletiň öz ene dilinäki sazynyň çalyp berýän. Munam çalyp bilmegimiň sebäbi maňa kömek berýän zat biz ýöreýte bilimli bolamyzsyň nota sawadyny öwrendik-de biz notany bilýäs. Şoň üçin bizde daşary ýurtlaryň hemmesiniňki gat köpüsiniň aýdym saz notalary bar bizde. Şoň üçin şo haýsy halkyň aýdym sazy gerek bolsa, men öz kitaphanamdan, öz kitaplarymyň içinden şo halkyň notasyny, aýdym sazlaryň notasyny alýanna, şondan saýlap çalaýan. Her çalacak sazym Rus halk sazy Svetit Mesec. Türkmençe ady Ay şokly gaçýar. Men ýaşlykdan şu aýdym tazy halýadym, gowurýadym. Mektepde aýdym tapak geçilýärdi. Şo tapaklarda da men şoňa işeňe gatnaşyp aýdym aýdýadym. Saz çalýadym. İlki men akordeonda saz öwrenip başladym. Konsertlerde şol kiçirek wagtym mektepde okuýakak tansa da gatnaşýardym. Şo hem aýdym aýdýadym, hem saz çalýadym, hem tans edýädim. Gurnak ýollaşçylaryň hesiniň öz ury boýunça gurnak ýollaşçylary bolýardy. Şol ýollaşçylanmaly biziň Aşyr Gurbanurdiýew, Garyda Orazow, Nebere Akyýew, dagy Şamymat Akliýew. Şolaryň hersi bir urdan bize halipalyk edip öwredýärdi. Men owada orta mektebi tamamlanymdan soň Aşgabatyň Daňatary adyndaky döwlet taýsylyk uçilşesine okuw girdim. Ol 1963-nji ýyl. Şol ýerde men 4 ýyl uçilşäň hor dirijory bölümine okudum. Biz 4 ýyllap gowy özümiz höwes edip okap
tamamladık. Şo taýda ýörükde orta bilim diplomany aldyk. Şo diplomda da biziň hünärimiz horyň dirijori. 1966-njy 1967-nji ýyllar aralykda men Aşgabat şäherindäki 29-njy orta mekdepde okumyň daşyndan aýdym tadım bolup işledim. 67-nji ýylda okuwy tamamlap Ýolutyn şäherimiz biziň daş delegaty bir 10-15 kilometr. Şo Ýolutyn şäherinde Sasylyk mekdebi bady. Ana şonu Sasylyk mekdepde işledim men muallim bolup. Men Ýolutyny 4 ýyl işledim. Şol 4 ýyl işlerinden soň meni öz Türkmenler etrafynda işe çağırdylar. Türkmenler etrafynyň Sasylyk mektebine teklip etdiler direktor bolmagy, müdür. Ondan men 71-nji ýyldan 1971-nji ýyldan 2001-nji ýyla çenni Türkmenler etraf çağılar Sasylyk mektebiniň müdiri wezipesinde işledim 30 ýyl üznükde. Häzirem şol Türkmenler etraf medeniýet bölüminiň durly wezipelerine işläp gelýän. Medeniýet merkezinde işledim, Bagşylar öýünde işledim. Näder bolsa şu owamyzdaky owa medeniýet öýünde sadyna bolup işleýän. Onuň işlen döwrümizde biz medeni köpçülik şäherlerine işçiň gatnaşýas. Hemme şäherlere agdyber bolup taýýarlanyp öz höwesçilerimiz bilen şol haýsy bayramçylyk bolsa şol bayramçylyga degişli konsert programmalary, konsert nomberlary taýýarlap etrapda çykyş edýäs. Türkmenler etrafynda soň welaýetymizde, Mar welaýetinde, welaýet merkezinde käteler Aşgabat'a gidilip paýtagtymyz Aşgabat şäherinde de çykyş edýäs. Ana biziň Sehra gulleri, halk aýdym tantantamylymyz inni kän ýyllardan bäri özüniň gyzykly konsert programmalary bilen dürli ýerlerde çykyş edip ýörler. Ana şolara da men gaty ýakyndan kömek berip durýan, haýsy urda näme kömek gerek bolsa, näme taýýarlamaly bolsa, hor taýýarlamalymy, orkestr taýýarlamalymy, hemmesine de kömekleşýän. Şu käsede ýanglanyň taýlar hemme kişini gyzyklandyrýar. Sebebi käsede saz çalmak, bir saz urolyna saz çalmak däller. Men bir islenlik beýleki saz urollary kän çalýan, köp saz urollary ýerine ýetirýänme garamazdan şu käsede saz çalmak eýem birinji derejä çykyp durýar. Şoň üçin meni şol şäherlerde, durly şäherlerde bayramçylyklarda käselerde saz çalmak bilen gatnaşýan. Taşary ýurtlara gidilende de ýa şu käselerimiz ýanymyzda 73-nji ýylda biz Türkmenler etraf medeniýet bölüminiň Sehra ullary halk aýdym tantantamyly bilen biz Çehoslovakiýa döwletine çykyşa gitdik. Şonda men şol ansamblyň saz ýollaşçysy boldum. Özümem çykyş edýän, käselerde de çykyş edýän. Onuň şonuna biz Praga ýa-ni Çehoslowakiýanyň Çekiýanyň paýtagty Praga şäherine düşdük, ýerleşdik. Şo ýerde biz 4 gün çykyş etdik. 4 gün çykyş etdik bolýan, ýa-ni aýtmaýarlaky şol iň soňky güni käseleriň bir ýerde öýläýdi. Ýöne nähilem bolsa men şol 2 sanak sazy çaldym. Birinji saz türkmen sazy, ikinji sazy şo çek sazy çalamda onuň bir ýaňy ortalaryna sazyň ortalaryny bartdym da. Eýem şol oturan tomaşaçylar çek adamlary men şol çalýan käselemde şoluň öz sazyny çalyp berýänme täsin galyp şeýle bir gyzyklanma bilen el çalyp dinläp oturdylar. Bolin birden käselemiň bir ýerde öýlädi. Ana şo ýagdaýlarym bolýar. Ýöne nähilem bolsa şolar men şo öz salaryndan çalýanmy duýdular, bildiler, gyzyklandylar. Şonu bir özlerine bir şeýle ýakyn kabul etdiler-de. Biziň maşgalamyzda 7 tane çağam, şonuň 4'ü gyz, 3'ü ogul. Hemmesem
men öz ugurumdan ýa-ni Aydın Saz ugurundan bilim allalar hemmesi. Men bular bilen bir maşgala Aydın Saz toporuny öğretdim. Ilki bir 2 sanak çağamyz bilen, soň 3 boldular, soň 4 boldular, soň 7 boldular. Onuň şu maşgala ansamblymyz bilen, toporumyz bilen maşgala Aydın Saz toporumyz bilen hem köp ýerlerde çykyş etdik. Ana bir gezek şu Mar welaýatymyza gelende, daşary urtlular gelende bize aýtdylar käselerde saz çal beriň diýip. Ana şonu gyýdlamyň 2 santy bilen men özüm 3 bolup, bir wagtyň özünde 3 bolup saz çaldyk. Umuman biz kompozitör hökmünde Aydın Saz eserlerini kendi öğrendiýse. Ana şoň içinde hor üçin hem Aydın bilen bar, orkestr Aydın Saz sazurlar topary üçin bar, ýa-ni sazurlar topary üçin döredin köp bölümli süýütalarymyz bar, ýa-ni dürli temadaky ýazylan eserler bar. Onuň ýekelik Aydın bilen bar. Onuň dürli sazurlar üçin, akordeon üçin, gyjaw üçin, fortepiano bilen gyjaw üçin, fortepiano sazlam bar. Fortepiano sazlamdan anny ýörüýte döredin sazlamdan oku gollanma çykarly 1993-nji ýylda Aşgabatyň Mahmel Neşriýatynda döwletimiziň hemme vilayetlerindäki paýtagtymyzdaky oku sazçylyk, oku jaýlaryna, ýa-ni ýazan sazlamdan düzülen oku gollanmadan peýdalanýarlar. Şondan çalýarlar. Näder men şol fortepiano üçin ýazan sazlamdan bir ýerini çalyp beräýin.